Salam hormatly adamlar, bugünkü sanymyzda men AirPods'un nähildisem padjelkalary iPhone 1, iPhone 2, A27, soňam Pro 4 arada gysgaça aýdyp berjek. iPhone 1'den başlaýar. iPhone 1 naushnik. iPhone 1 naushnik, şeýle naushnik. Bluetooth arkaly telefona baglanýar we Bluetooth'un çekken aralygyny çekke. Yani 10 metreden 15 metreden telefonuňyz bilen naushnikler arasy 10-15 metr aralykdan aýdym dinläp bolýar. iPhone 1, iPhone 2, A27 Pro 4'de garaňda birazrak kaçtasy pesirek naushniň zaryady bary o 1 saat, 1,5 saat saklap bile, ondan artık saklap bilenok. Ondan soň eýem şaşaş power bank var. Şuna goýup zaryat bermeli. Zaryat dolu alandan soň yarım saat 45 minutdan soň zaryat alandan soň täzeden dinläp bolýar. Gaty funksiýasy gaty köp däl. Bir jan gelende jan alyp bolýar, knopkan sensoruna basyp ine şaşaş bärdäldir sensor, ştaý sensor. Sensoruna basyp bir ýedek basyp jan alyp bolýar. Ya da gurulaş otykan bir ýedek basyp jaň öçürip bolýar. Yani gelýän jaňy atkaz edip bolanok, ya bolmasa bezbuga da geçirip bolanok, hiç ýyl funksiýa ýok. Diň aýdym dinläp bolýar. Aýdym dinläňde de bir ýedek bassaň aýdym dinläp otykan bir ýedek bassaň pauza aýtdy. İkinci ýedek bassaň aýdym dowam etdi. Bar funksionalnysy şo, gatyly funksiýasy ýok. Bahasy 150-200 manat aralyk. Bahasyna deňýärmi, degenokmy özüňiz karar beriň. Ses çykarjylygy elbet däl. Yani oňuşda boljak, ýöne arasynda kesse. Şo jaýşer bar. Indiki naushnikimiz i12. i12 daşky şekli edil i10 ýerýäli. Gaty bir tapawut ýeri ýok. Ýöne i12'ň zaryat saklaşy 2 saat gowrak saklaýar, 2 saatdan hem köp saklaýar, durman dinläningde. Funksionalnysy edil i10 ýerýäli. Jan gelse bir ýedek bassaň alýa, gurulaş otykan täzeden bassaň öçürýär. Aýdym dinläp otykan play pause. Yani aýdym dinlejek bolsaň play bassaň, pauza basacak olsan yine bir ýedek bassaň bolany. Ütköşük funksionalnysy ýok. Zaryady ýanka etişmeli 2,5 saat içinde saklaýar, soňundan power bankyna goýup zaryat bermeli. Power banklar i11 hem i12 hem 2-3 ýedek dolu zaryat berbilýär naushniga. Soň indiki i27 i11, 12 garaňda, ikisine de garaňda kaçtasy has gowy eliň alandan bildirýär. Taýda zaryatnyň agramy ine çyrajyklar ýananok. Soň funksionalnysy bölükler ýaly iPhone 1 bilen iPhone 2 ýaly bärsinden däldeşejek kiçik knopka, şoň üstünden çala bassaň şo knopka hasap edilýär. Bir ýedek bassaň play bolýar, 2 ýedek bassaň sag tarap naushniň 2 ýedek bassaň indiki aýdyma geçýär, 3 ýedek bassaň sesi gataltdy, ýani beýgeltdi. Aýdymyň sesini beýgeltdi. Çep tarap edil tersi bir ýedek bassaň play pause, yani aýdymy dowam etdirýär ýa-da pauza bassaň, 2 ýedek bassaň bir öňkü aýdym geçirýär. Sag tarap bir soňka geçirýärdi, çep tarap bir öňkä geçirýär. Yani ýyza geçýär. Soň 3 ýedek bassaň peseltdi. Sesi peseltdi. Soň jan gelende bir ýedek bassaň jan alýar. İkinci ýedek gurulaş otykan ikinci ýedek bassaň jany gurulaş oturan jan öçürýär. Eger gelýän jan atkaz etjek bolsaňyz, basyp 1-2 sekund saklaýan bolyn, jany atkaz berýär. Soň öçürýär da jany. Soň ondan daşaram
2 sekunddan aydım dinläp otursaňyz, basyp 2 sekunddan köpräk saklasaňyz, iPhone'da Siri'ye geçe, Android telefonlarda bolsany OK Google'a geçe. OK Google edip özüňiz zapros berýäňiz. Zaryady durman dinläningde azından 4 saat, 5 saat arkaýyn saklaýar. Yani men ulanamda yerden zaryat veremde uzaklygyny ýetdi. Men ýöne ertesi naşyma aýdym dinläp oturamak, ýöne jemy alanyňda 4-5 saat arkaýyn dinläp bolýar. Günüň dowamında bir güne ýeterlik bolýar. 4-5 saatdan soň ine powerbank bilen zaryat vermeli. Şöyle zaryat doldurýan, salýan, zaryat berýän. Powerbankyň özü naushniklara 7-8 edek zaryat berebilýär arkaýyn zaryady dolu wagty. Powerbankyň özüni bolsany ine zaryatnygy bar. iPhone zaryatnygy bolýar başna. Şöyle zaryada koyaňyz, powerbankyň özü 2-3 sagatda dolu zaryad alýar. Naushniklar bolsany 45-50 minutiň içinde zaryady dolýar. Yani powerbankyň dolu zaryat berseň, naushniklara 7-8 edek zaryat berip bilýär. Yani hepde de bir edek zaryat bereniň ýeterlik bolýar da. Bu A27 indiki naushnikimiz Pro 4. Bulam AirPods'un bir podzelkasy ýöne has AirPods'a ýakynrak. Ine kitapça var şöyle. İçinin funksionalını da adını düşündürýän ingliz dilinde. Tak, bunu geçtik. Zaryatnygy. Soňra şöyle kiçik. Bulara garaňda burarak kiçirek ümserseňiz, naushniň özem kiçirek. Naushniň özem kiçirek seretseňiz ine şaşlady was, burarak stinlerak görkezde, şaşaş garadady sensor bolup gitdi. Pro 4 bilen A27-nin funksionalyny isledeň. Ýagny indi kaýdyma ýa burun kaýdyma geçirip bolýar, aýdym pauza basyp bolýar, sesi beýgeldi, peseldi bolýar, jaňa jogap berip bolýar ýa-da atkaz berip bolýar. Ya da gurleşip oturkan öçürüp bolýar. Bar funksionalnyst A27-nin kel funksionalnyst ba. Zaryadam edil şonuň A27 ýaly naushniň özü 4 derslagy saklaýar. Zaryatnygy 6-7 edek naushniňe dolu zaryat berilýär. Soňra ýa zaryatnyň üstü bilen powerbankyň özüni zaryada goýmaly. Umuman aýdanda ýöne Pro 4 böleklere garaňda birazrak inçerek, zaty simjagasy inçerek, kiçirek, birazrak kompaktny stilni görkezýär. Ulanyp oturkan stilnirak görkezýär, ulanýşam aňsat. Bundan bahasy A27-den birazrak gymmadyrak 600-700-800 töwerek çala tapawut etdi bahasynda. Eger bahasyna çekinmeseňiz, men maslahatym A27 bilen Pro 4 almagy maslahat etdim. Yok, birazrak ekonomrak diýseňiz, A10 verilen A10 yeterlik bolýar. A12-ni has A11-den A12 almagy maslahat beren, A11 alanyňyzdan A11 alanyň A11 1 sagat zaryat saklaýar. Bu bolsany A12 bolsany 1-2,5 sagat zaryat saklaýar. Sesi zady eşitilşi gowy, ikisiniň arasynda baha tapawudam gaty köp bolmansoň A12-ni maslahat beren, eger ekonomrak alsaňyz. Yok, Gowusyny almak isteseňiz A27 ýa-da Pro 4 maslahat beren, ikisiniň hem karşılasy gowy. Dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Indiki sanlarymyzda görüşýänçe.